Esalam alaikum hormat adamlar, garaştaz. Baqvi tarp yurdumuzda qi tadaliklar wu xabarlarla tanıştariyan watan xabarlar gitmişmada başlayas. Shubun, hormat prezidentimada Gurvan Guli Berdi Mukhamedov, paaytatumuzda qi olimpiya shakarjigunna olib, adatı indigini yerib, sakar vilin irki bedenteri maçiklarini yerini etirdi. yerini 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 Mehriban arkadağı mada adeti enligine eyirip, bilen eyirki bidin terbiye maşıkların yerine getirdi. Hem de payitatımdaki olimpiya болып, ne bolup, sportun dürlük önüçlerle meşgullandı. Yadırkı dövürde yuvurdumuzda, milli liderimizin yol başlığına, paragatçılığın hem de halkların arasındaki dostluğun, eklimumu rövaşlığın ve avadanışlığın bekvedine, dürüzüklük atnaşıklara, çeylikem tağdın durmuş yölgözünün bir karar edilmeğine Tağdın durmuş yölgesinin tarafdari düğlet başlarımız asırlı başlangıçlar bilen ehli vatandaşlarımıza odalı bilen yaşlara şahsı görüllü gürkü diye. Yine bugünem mehriban arka dağımız spor toplumuna oturduğun inzamların bir neçesinde bedin terevi maşıklarını yerine getirdi. Korma tüperiz dientimizin ali sport inzamlarının kervi yerinin üyel orşu ayrı tenliği olup, olur bedinin taplanmağına bol ali, adam tağlarının berkidilmek de ayrı ten ekmetlidir. sport enjamlarına bir zaid edilen maşıkların kadı boyunca yerine getirmekinin insan sağlığı için peydatı yok kurvalıya. Ayrıca bir enjamların yaşların sağdaşıklı üretişinde bidin taydan taplanmağını mühüm oran eyleyenini bellemeli. Mekhivan arkadağımız bidin terbiye sport maşıklarını yerine getirmek bilen yurdumudun tutuş eylatının Ayrıca yüzyıp geliyen yaş netillerin

degişli köpügürlü düzümler döretmek boyunca giyin meçörlü işler salt tepkinlerde alınıp barlıya. Konkirlarda bir ulgonda üstünlükli amala açırlayan düyüplü ödgörtmelerin çayaklarını, yurdumudun ekli kuncaklarını, hedir kıdaman incanlarının üçün edilen acayip spor stadionlar, yürütürüştürlün sport mektepleri, yüzlerce deyileki deskarlar bina edildi. Şeylikim, durmuş maktatlı binaların, çolfanlı, mektebi çenli yaşlı çağlar idaralarının, orta ve yukarı kum ekteplerinin kuruluşuklarının tasamaları tayyarlarına, olurda sport tüzümüne değişik diskaların, stadyonların ve sport meydançalarının güdümünü tutunmakı mühküm talep koltur ya. Hormat prezidentimizin başlangıcı ve tavşıgı itaatına durumuşa geçirleyen tasamalarda, yadır kizaman derecesinde incamlaştırılan sport toplumlarının bolmağına dirur ünsverli ya. Arkadağ prezidentimiz bir yörde bir neyce bizden terbiye maşıklarının yerine getirdi. Bir yörde oturduların sport incamları ýokary <yukhura> halkary görkezlerini we häzirki zaman talaplaryna ilaýyk gelmek bilen olarda ýerine getirilýän sport maşklary adam tenatynyň berkemegine we saglyk ýagdaýynyň iýigdirlik gowranmagyna oňyň täsirini ýetirýä. Soňra Mehriban arkadaşym bilen bir ýerde ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatarlary we ýurdumyň garby goýa hukuk gorajdarlarynyň ýol bilen sportyň dürli görnüşleri bilen meşgullandylar. Beden terbiýe maşklaryny ýerine getirmegiň, sport bilen meşgullanmagyň adamda ruh welentlik, maqsady oqunluk döre diýenini, onuň saglygyny berki diýenini durmuş tejribesi sugud etdi. Şu nukdoy nazardan arkada prezidentimiz yurdumyň raýatlarynyň aýratyny ýetip gelýän ýaş netilleriň beden terbiýe sagalyş hereketini, taýdan durmuş ýörelerini, durmuş gadatyny ügürmeklerini ünleýe. Şeýlikde yurdumyzda ýokary netijeli sport ýetirmek, halkara derejeli türgenler taýýarlamak meselelerini Dögrüs ýa-da tanan elektrolyan ugrulorunyň biridir. Şunun bilen bagly, Yurdumuzda gönnen öni hormatı prezidentimizin yol başlığına we iyilikleri tağallaat netijesinde köpçülüklüğün bilin terbiyesi sport hareketini we yuqur netijeli sporti ötürmäge uly ünserliä. Bolso, halkary ähmetli yarışlarına gatnaşyp Avray gadanyan türkmen türgönlörining sanynyň artmagy şertlendirýä. Şeýlelikde türkmen sportynyň dünýä ýüzüne äk derejesi barha bilindigä Döwlet daşlarym az üýet bolşy sport toplum bolan diňe merkezde azat etdirne däldi. Eýdem onuň çäklerinden arslarda da diňe taýy bolmadyk. Olimpiýa şäherçiginiň desgalarynyň mümkinçiliklerini netijeli peýdalanmagyň ähmetlidigini bellege. Halkara ölçeklerine dolu alayık geliyen toplumun ekli diskalarına yokor derecedeki dürlü yarışları, şolfağına türgünleştikleri gemde köpçülüklüğün medeni çeğerleri geçirmeyege ekli mümkünçülükleri var. <laughs> Ýa-da-ki döwürde beden terbiýesi agaldyş gereketi, ýurdumyzda ýaşlaryň kim meterap goýun ösen, giň dünýä garaýşly, bir bedenli bolup ýetişmekler bilen bir gatarda, olaryň watançylyk duýgusynyň ýokur bolmagyna möhüm wezipe bolup durýar. Ýa-da-ki döwürde bir ulgamda halkara hyzmatdaşlaryny hata pogtulandyrmak, beden terbiýesi bilen sport wagt etmek, ýetip gelýän ýaş netli sport bilen meşgullanmagy giňden çekmek, ýurdumyzda olimpiýa ösdürmek, Şeýlekem döwletimiziň halkara sport awrayny hatda bilende götürmek döwlet ýaratynyň iler tulyan ugrlarynyň bir nügrüli. Halkyň saglygy hakynda alada adamlaryň bagtyar durmuş üçin ähli şertleriň döredilmegi arkada prezidentimiziň üstünlikli alp variant ýaratynyň möhüm ugrlarynyň bir bolup durýar. Amala aşylýan özgörtmeleriň Türkmenistanyň durmuşa geçirilýän milli maksatnamalaryň we iri tartamalaryň özünüňni döwletimiziň we jemgyýetimiziň baş gymmatly hadaplanýan adamlaryň saglygy durýa. Soňra hormatly prezidentimiz ýurdumyzda beden terbiýet sagaldyş hereketini ýokary netijeli sport ýetirmek bilen baglanyşly meselelerin ähmetligine üns çekip, bu ýurdu alnyp bolýan işleri döwrewap derejede dowam etmeligini, ýaşlaryň köpçülükden beden terbiýet sport bilen işiň meşgullanma ornuna berilmegi mümkinçiliklerini bellidi. Häderki döwrde tağdaky durmuş jergülerini iň çeňeleşdirmek, insan saglygyny berkitmek, şol da haýdymyň ähli künjeklerini ýokary ekologiýa ýagdaýyna ýetirmek meseleleri häderki döwrüň möhüm gediplerini bir wagtda durýar. Şunun bilen baglylykda ministrliklerde we pugdoklaryň düzümleri däl-de, ylym bilimi guramalaryna, sportuň ösdürilmegine möhüm Munuňy ýetir sagdynlygy ruh bilenňiň baş ýerine emele getirýär diýip hormatly Prezidenti beýanlady. Bu burguda alynyp ballanyşlaryň ýeriki doguny goragyna, howp tygşy ýüzürmeliligini çekip degişli tapşyryklar berdi. Şeýle hem döwlet daşary ministrliginiň harby we hukuk gorajy edaralaryna, köpçüligiň beden terbiýesi sport bilen meşgullanmagy üçin harby sportyň Häzirki döwürin möhüm talabydygyny belledi. Bu wagtda degişi ol başlara bir näçe anyk tapşyryklar berdi. Mehriban arkadağımyň başlangyjy we baş tönlügini amala aşyrylan toplumlaryň çäreleriniň netijesine sport häzirki zaman türkmen jemgyýetiniň sagdynlygynyň, netilleriň taýdaşykly beden we ruhy taýdan ýetişiniň aýrylmaz bölegini urdy. Beden terbiýasy gatnaşyk hereketine we ýokur sporta berilýän Milli kanunçyq iýiliklerli kämilleşdirliýä. Maqsad namalarynyň iňçemeti 3 ýyllykly durmuş geçirdi. Hormatly Prezidentiminiň bellişikli, beden terbiýesi sport bilen meşgullanmak her bir türkmenistanyň gündelik durmuşynyň möhüm ýüregöt nögürmeleridir. Iýiliklerli beden maşklary adamyň iýişänlig nartary, uýwunyň dürüstlükli we ähmetli bolan ýüregöt nögüridir. Fiýbette deňe tay bolmagy Olimpiýa şäherjegi Türkmenistanlarda bu pikir duýgusyny dereje. onun gurulmagy sportun gysterilmegine möhüm tapgyr boldy. Bulorun ekrifi ýokary dünýä ýollaryna we halkara Olimpiýa komitetiniň talaplaryna laýyk gelýän milli sport ugamynyň düredlenýän naglatya. Olimpiýa çagarjygyny uly ýarışlary guramak, türgenleri taýýarlamak we saglygyny berki diýenler üçin türgenleşikleri geçirmek üçin ähli zerur şertler bar. Mälim Orşali, hormatly prezidentimiziň başlangyjy bilen Türkmenistana ýokary netijeli sporti we köpçülüklüni beden terýany ösdürmek Dügli siyasatyna ileri tutulýan ugullaryň bir nügüldi. Ýurdumyzda mekdepleriň ýokary okuw mekdepleriniň arasynda geçirilýän ýarşlardan başlap, her ýylda gurulýan umummilli Spartakiadalara ýüren köp sanly adamlaryň gatnaşmagy muňa aýdyň şaýatlygy diýe. Ýurdumyzda Türkmenistan ruh welentligini we sagdynlygyny ýurda ady bilen umummilli oýunlaryň geçirilmegi, oňa ministrliklaryň we we Yuqur we orta qum mekteplarning mugallimlarning we taliblarning qatnashmagi, uning chaqlarini sportning turli ko'rinishlari bo'yicha yarishlarning qurilmagi, hurmatli prezidentimizning ko'pchilikning beden terbiya sport harakatini o'tirmoq bo'yicha tiyadatini amalga oshirmoqda Turkmen devletinin uli istinliklari iyi bo'lganini o'rkadiya. Yurdimizda iyiliklarni kechirilgan yarishlar va bayatishlar yarishlarning dinga bir beden taydan nelle, yetim ruhi taydan kamillashmagi de Ongoylu yardim ediya. Amuman, munun oydu turqmin sportunun avrayının belinde qalmaqna ve dünyada sport yordi okumuna qarar edilen turqministanin bu urdu alp bariyani ishlarınin ishin kaya tete eyyolmaqna toplumlayin chayralarin gunukturilyanini aydinliqa bilin ayan Oosina toplumyny hem taraplayyn ösdürmek hem de onuň quwwatyny netijeli peýdalanmak milli liderlarynyň başlanylygyny Türkmenistanyň durmuşa geçirýän ykdysady ödgörtmeleriniň iler tutulýan ugrularynyň biridir. Şol işler bolsa halk gozulugynyň ähli podoklaryny ödgörtmäge we döwürwap ýaşdyrmaga O vetenat urumuna yewangnalana giyngarmy ödgörtmeleri uni diversifikasiýa ýol bilen ösdürmäge, sanly tehnologiýalary giyngden ornaşdyrmaga, dürli ornaşly ýokary hili obaw hujurlyk önümlerini öndürleýän möçüllerini artdyrmaga ýardam edýär. Bu urda miýwa açyk görnüşli paýdalar jemetiniň ýeşi belenmäge münasipdir. Miýwa açyk görnüşli paýdalar jemeti we beýleki gowunlary önürmek bilen meşgullanýar. Bu ýok

Göök bulut hojuruk jemetinin ölümçülü kuvatı 370 tonu xod, 520 tonu alma, 120 tonu qarali, 140 tonu şeddali, 1500 tonu armut öndürmeğe niyetlenenler. Xem sayı hojuruk jemetinin yılda 180 tonu badam kemem, 2100 tonu xurmu öndürmek meyileştirliye. Miwola atat kemem daatli miwola hojuruk jemetinin yılda badam öndürmeğe yürütürüştürlönür. Yılda bönümün deyişlilikte 340 kemem 320 tonu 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 Tutuş hojuluk jemetler boýunça goýa-goý beýlek ölümleri ýetirmek üçin ýürekleşdirilýän sexnologik enjamer we üçüncü dilini ýaşaýan üçin 80 hektar ýer bölünip berilýär. Oňa ölümçilik guwaty ýylda 80 000 tonna barabardyr. Ýer bilen aýsyk meýwa açgörüşi paýdalary jemetiniň suw götürüji bekatlary dünýäniň iň öňde barjy tejribesi esasynda gurulýar. Soňky ýyllarda baýdaryk saýdyna ýetirilýän geçilmegi, telekeçiligiň döwri tarapynyň golanmagy netijesinde o bu hojulugyny hususy ulgamy has Türkmenistan hemişe iň soňky netijeleri iňme üçin zerur şertlerden durulmaga netijeleri daşary ýurtlardan girilen harytlaryň ömrü öňürýän, önümçiligi goraýtmak, ýurtmyzda aýdyň borçlaryny ýetirmek, aýdyň harytlaryň beýaşlygyny ýokuryn bermek, ulany ekspordyny artdyrmak üçin gudepileri üçin mege salmaly goşant goýýany, dünýäde öwrüş öňümçiligi bilen bar -tia. Hormat prezident hanyny täşeýäle owa hojalaryna durnuklary ösdürmek hem ady köp sözüne puwtoru normak maksady bilen täşeýitlejek tehnologiýalary öňde baryş tejribäni hem bu ulgamda almanyň iň soň ornaşdyrmak üçin suwdan pedalanmak netijelerini ýokurlandyrmak zerurdyr. Gahman arkadamyň kiçi we orta telekeçilik ösürmäge ösürmä berýän ýetgiderli gollawy diýar bilen gollanýar we latynnda öz aýdyň beýany tapýar. Munuň mysal köpminnä bilen Amerika daky türkmen awaşkerini önümçilik iş şärini üstsüzlikli alyp barýan, baý hat ýeşanly, öndürýän görkezmek bolar. Kerxanın isi xün ərmənlərinin tutun yerlə zəxmətnin nəticəsində öndürülən yoxur xili, yumşoq, ovodun, raxıt və yelə corab önümlərini gün sayın əslə qartiyyəb. Hədər qoğata bat xüsusu corab önümlər kerxanasını 30-un ora xün ərmən zəxmət çəkiyə. Kerxanada dürlü qörnüşdək və rəngdəki erkəqə adamlar və ayarlar, çağı, luqmançılıq, spord üçün niyətlənən məqsümləyin dürlü bedəqli və milli nağışlı corab önümlər önümlərini 75-80 götürümdüzümü paýta bolup, galyn bölegi laýkyra neylon elastany ýaly öňüm bilen goşulmagyndan önürlýäp, Italiýanyň öňdewärçi Rumy kompaniýasyny we Hitaýdan annan enjamlar bilen ornaşdyrylan bu kärhanada jorap öňümlerini önürmek ýeşe dört tapgyrda anny parlyap. Günni 15 000 ogly ýaly we rahat ýokur ýaly jorap öňümleri önürlýäp, bat hususy kärhanasyny geljekde jorap öňümler bilen bir hatarda öňürlýän haritlan görnüşlerini artyrmak, täze öňümçiligi ýoluga goýmak hem-de etmek meyilleştirilye. Dabaral yağdayda açılıp köp uğurlu işi merkelde Qarugum Mekhman Khana Sey Pahitatumudun binagarlik keşfilin acayip sağlaşu emele getirip, Şakar Uğurluşuk Makfet Namatının şayaklarını uğurlayan binaların üstünü yetirdi. Yurdumudun dörücülük işgalleri bu künçöktü, arkada prezidentimudun talat bilin dördürün acayiplikler sinlediler. Ve tiyy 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 Yının durmuşundandan müöxum ehxkməti olan şani tenilr və təixi ehxəli vaəqaallar mna etli aydım sağlı çıqışlari qramaq, yordimizda atılda dəvə urli. Payta bilann binəgəli keçmivilen bir bit teü talıısıri emətirlingqə, Yurdimizda xalqarı xmat taşlanının işçəngədirməqə müöxum ehxkməti ulan qarıun mexman xatının q qurlu blon məği verilmən xormatuna, aydım falar beintən yangan ne? Qarıun tillla ay olan, olan bu detqa, Türkmen binagary Fungot'un yetin derejesine aşgära diye şehride güýüňeň ahirki pursatlarynyň jany ýağymly agşamlaryna täribine öýüniň älem goşar ýuguş günleri bilen şaryanyň nuruny saçyýa bu künjekde emele gelen gölürlük aşyklaryň sazlaşyk hemde gaýtalanmaz ýok Fungot eserine çalyndyrýan ajaýyp ýurdumyň derdijilik işgäriniň ilhanyny ilham goşup olaryň derdijilik ruhuny belende gotardy Şeper dörüdücülükte <laughs> avraya kalanan hemde de öldanın manum ba'i eserleri bilen tanalyan dörüdücülük işgayları bu küncöktü. Arkada prezidentibinin bilen tagalatı bilen dörüdülen acayiplikler sinadiler. hemde tere binanın teorevunna gedilen cedip öz yürek bu yüksonçlarını oşka teterlerin üstü bilen beyan ettiler. Dörüdücülük işgayları <laughs> arugum mihman khanatının kuruluş ve bedek ayratiyyiniklarının on aşaklanlarının yukarı derecelere layy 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 Mehran Akadamyň ýerli dilde taglaşyny netijesinde amal bolýanymy bu ýetan şeýle aýtdylar. Garagom mehman hanasynyň we onuň töwreklerini aýdy diskalaryň şekilleri aşawadyň gözelligi bilen birbirine uýgunlaşyk emele getirýär. Munu öde her bir günü beýik ýeňişlere täze üstünlikleri wetdenýän paýtatymyň hemme taraplaryň sağlamlygy üçin näme Görnüşlerde insan ruhuna yakınlı tesir edeyen acayipliklerin bulmuyor. Arkada prezidentimizin yol başlığına şehir kuruluşuk maksatnamasının üstünlüklü amana aşırılmağına, üstün tecrübeler ve her iki zamanın alimi sahasında çemeleşirliyenin orka diye. Aziyanın meyzen hükmününe kira edilen ayak mermerdi aşkavadın okun üstüşü, on binalarının öz boşu bedir ayrı tiyinikleri, hayran Munun gady berqara döwlet bilen bagtyalyk döwürnüm. Her <laughs> kim zaman binalaryň gorluşygyna urunylýan usullaryň oňy netije berýänini alamatlandyr. Dörezilgi işgaylary öz pikir alyp, ýurdumyň awadanlygynyň berkidilmegi, halkymyň bagtyar durmuşynyň üpjin edilmegi, şol sanly çeper döreziliginiň döwrewap derejede ösdürmek ornuna iýdigdel alady diýen üçin arkada prezidentibide alqış töwlerini Olar çeper dilgö ötermek. Düwürün ruhuna we her akda manan talaplanan laik kelyan eserleri döretmek üçin üçin edilen mümkinçiliklerden netijeli peýdalanyp. Mundan mêliňde ilhalar halar eserleri döretmek ornuny ähli dir ortağılaryny gaýyrmazjakdyklaryny ananardylar. Türkmenistan Jemgyýetçilik Guramalarynyň merkezinden Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahaty we Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Mejlisiniň Türkmenistanyň bilim hemdy yurdumyň jemgyýetçilik guramalary tarapyndan hormatly Prezidentimiziň öýleşikli ýolawlary halyň we geljekki nesilleriniň bağıtyýar durmuşy atly maslahat geçirilldi. Berkarar devletimiden bahtiyarlık da urunun Turkmenistan parakatçının anlaşma vatan yılına okunlu esiyan yurdumuzda tarihi ehmiyetli mükum vakalar ol keçiye. Yaqiyna hormat prezidentimiden kut ödürünün atlaşmağına akıl volayetinin bavada yakan tiyade dokma toplumunun, hem de patatimiden gödül kuncuklarının birini köpü uğurlu işe uğurluk merkezli, karugum meyikman khanasının davaralı açılıp ulanma vermege, devlet adam üçün nördiyen imsan perver yorlganın durmuşu gachiliyanin acayip suutnaması oldu deyip, masada çikri bu yy bu

Sanı Ulugu Markali Türkmenistan'ın yokor kadiyetinin Aşkaban Şeker ve Uvalanet kadiyetlerinin arasını, kararsızlık yıllarını, Türkmenistan'ın kadiyet hakkında kanunçılığının öteşi ve tecrübe saatli okuma saat geçirli. Türkmenistan'ın bilim ministerliğinin Devlet Mehmet Adadadına ki Türkmen Milli Dünya Diller İnstitutu'nun kemde UNESCO'nun işleri var da Milli Toporu'nun sekretariyatının bililikte ornumu'nu, Türkmenistan UNESCO diyardını yayıran yolu rahatlı masalat geçirli. Masoota ber qarar devletimiziň maýyarlyk döwründe watanymyzyň gahrman arkadamyzyň saýasyny ýetjen sipkitleri, dünýäniň iri halkary gurumlary bilen hyzmatdaşlyklary, insan perwer we paraqyp söýjülük ýoly bilen ötüşleri we uly netijeler gadanyan dünýä äşgär başlangyçlary türkmen halkyny hemde ýüregi buýsunçdan nol ýaşlaryň ruhyny hafym belinde göterýändigini, bu başlangyçlaryň ýaşlary watançylyk terbiýesini bermekde nusgowy mekdep bolup durýandygy çykyşlarda bellenildi. Bayım asığıda yurdumdun yokur okul online arkali gönü ara katnaşıkta katnaşıdılar. Matumla adnak Turkman Devlet Üniversitesi'nin ilkinci zenanlar kuramaz tarafından geçirilini içeri, Dövlet taptık devrumuzun arkada alkış tede şokrat arkada deyil vatlanırlı. Murat Qaraif adına Aqil Türkmenistan'ın Döwlet Lokmançylyk Uniwersitetine geçirilen ilmi amal ýurt garaşlygynyň ata miras galan milli ruh gymmatlyklarymyzy gaýtadan dikeltmekde we geljekki yetirmekti ýetirmekde orun diýilýär. Turkmenistan'ın telekommunikasyonlar ve informatik institutunun yanına hareket edeyen sağlık çözgüt IT meydançı, hoşçuluk cemiyetinde, telekommunikasyon, telemetriye, mağluma teknologiler ve televizyonya yayılım encamları oyuncu, telekopra arkalı uralan halkar alımay konferensatı neticeli taraftan Turkmenistan'ın Oğuz Khan adına İnjiner Teknologiyalar Üniversitesi'nin Umum ve Amali Biyoloji Enstitüsünü Oğuz Hujuruğunun İnnovasyon Ötüşünü Biyoteknologiyanın Ornatlı Ilmi Amal Mahsulat Geçirli. Turkmenistan'ın Dövlet Çeperçilik Akademiyasının Qadimi Gurgunçun ve Binalyarlik Çeperçilik Mektebatlı Ilmi Dörüşülük Mahsulat Geçirli. Turkmen Devlet Binagarlık Kuruluş Enstitüsünü Oğuz Hujuruğ Üniversitesi'nin Halkara Insan Perver Ilimler ve Ötüş Üniversitesi'ne geçirilen mahsulatlarım ekologiya bilen ek mağlı Turkmenistan'ın Devlet Energetik Institutu'nun Demokratik Partisi'nin Mara Olaat ve Şehkar Kamsiyetleri, iki ardışlar arkadaşlarının Olaat umulayet Birleşmeti, Olaat'ın ilkinci zinanları Birleşmeti, hem de Yanşar Kuraması'nın Mara Olaat Genişi bilen bilelikli kuramaklarını, vağın nesihat duşu geçerli. Turkmen Döwlet Maliýe Institutuna Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Mejlisiniň deputatlarynyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agdalarynyň we maglumat adyna ýaşyr guramatynyň merkezi geňeşiniň wekilleriniň atlaşmagyny ýaşary milli watanşylyk ruhuny terbiýelemekde we sagdyn durmuş ölgötine bagyşlanan wagt nesihe şäherat geçirildi. Türkmen Döwlet Ykdysadyýet we Döwlet Nurş Institutuna geçilen şäherä iýişiň häsiýet Türkmen Ova Huzuluk Institutunu Devlet Hünar Tehnike Bilim Edarlar Hakkınnaqı, Devlet Orta Hünar Bilim Edarlar Hakkınnaqı, hem de Devlet Yokor Hünar Bilim Edarlar Hakkınnaqı dürgün namıları tanıştırmak ve ehmiyetini düşündürmek boyunca Yokor Oku Mektebinin molimlerinin ve taliplerinin atlaşmağına masalat geçerliliy. Turkmenistan Telekomunikasiyalar we Informatika Institutuna geçilen wagt nesihat şerefine işçi hyzmet mahsus boldy. Turkmen Owuk Hujurluk Uniwersitetine geçilen wagt nesihat şerefi işçi hyzmet etdi. Türkmen Döwlet Medeniýet Institutuna geçilen maslahatda wagt nesihatlara giňer merli. Seýitnadar Seýdady näk Türkmen Döwlet Möwlemçilik Institutuna lewap bolan kadiýetiniň jemgyýetçilik guramalarynyň wekilleriniň atlaşmagyna sagdyn jemgyýet ruh welin ýaşaýyş şatly terbiýeçilik ähmiýetli wagt ünnew maslahat geçirilýär. Devlet Mehmet Azad adına ki Türkmen Milli Dünya Diller Institutu'nun Murat Qarif adına ki Türkmen Sanın Lukmançılık Üniversitesi'nin kemde bu yoqoro qo mektebining ilkinji zenanlar quramalarining quramogunu arqadan görüldisi sağdın nesil yörlügü fadı bilen vağız nesihat şerasiga Maqtumuna adnaq Turkmen Dövlet Üniversitetinin Biologiya Fakultiyyat tarapından ısan Ulu Markali Ovo Xujuluk ve Daşku Urso Gormak Ministerliginin Öthimlik ve Hayvanat Dünyasi Milli İnstitudunun alimlarının, alimi işgallarının, Oğuzhan Adnaqi, Enginyer Sıknologiyalar Üniversitetinin, Seyit Nadar Seyit Adnaqi, Turkmen Dövlet Moğolumçuluk İnstitudunun, Aman Kekir Fadnaqi, Moğolumçuluk Mektebinin Profesör Moğolumlarının, Oya Taliplarının atlaşmağında, Turkmen Sana Teviyyik Oya Taqiq Alimi Uğurları Deyişli Dersleri Okotmol Kemilleştirmen Kansı we onu durmuşa geçirmeň meýil namatynyň çäklerini ilmi usul maslahat geçirildi. Aman ki kirfadyn nak maulimçilik bilim içeri işler sağlı uğraşı ve derman finanatı ministerliklerinin, Turkmenistan'ın baş prokuraturasının, Turkmenistan'ın devlet migrant sıkıldığının merkezi edarasının vökillerinin atlaşmağını geçirilen maslahat vağın bilin mağlı olli. Aşkavat lukmançılık orta oku mektebinne bilim sağlı uğraşı ve derman finanatı ministerliklerinin bililikli uğraşı ve derman finanatı ministerliklerinin bililikli uğraşı Turkmenistan Injiner Tehniki we Ulo Kommunikatsiyalar Institutynyň merkezleşdirilen kitapxanalar ulgamynyň bilmeýän kitapxana şahamçatynyň guramagyny paraqaçylyk ýoly bilen dünýä dolan diýarmatly aýdym sadyp sekotdeşlik geçirildi. Paýtatymyzdaky Bağır Medeniýet öýünni Aşgabat şäher Medeniýet Müdirliginiň bilmeýän etrap medeniýet öýlerini guramagyny ýaş netleriň arasynda çepir eller rahat bilen keşdeçilik urwanşy bäteş geçirildi. Türkmenistan senagatçylar we telekeççiler partiasynyň Aşgabat şäher ahal welemat komitetiniň şäherde senagatçylar we telekeççiler birleşiginiň Aşgabat şäheri we ahal welemat we şäheriminiň bilelikde gura möhüne geçirilmez salat arkadan akgöli halqumynyň bagtly ýollyly watlynyrly Aşgabat şäher häkimliginiň hemde Türkmenistanyň Agrar partiasynyň Aşgabat şäher komitetiniň bilelikde gura möhüne halan Zehmet Berekeden görwaşa atly aýdym saaly da baryl şähere Paýta Turkmen Aşgabat gurulysy orta günewer okuw mektebini bir qaraarlyk etirap häkimligini etirap polisi bölümini ýaşyr guramatynyň bir qaraarlyk etirap giňişiniň bilelik towrumugyny Medeniýeti gurmod synowaty Sapatly Aydym Saaly dawara geçirilli. Şeýle şahara baxtiyarlyk etirap ýaşyr guramat tarapyndan möçirli. Aşgabat şäheriniň sport we ýaşyr sianyadaty baş müdirliginiň geçiren maslyg adyna iýişän kämil maksul Türkmen Döwlet Binagarlyk Gurulyş Institutynyň ýol gurulyş fakultetiniň müallimleri hem de talip ýaşlary akyl welatynyň täze döwri wap edara diş merkeziniň guwatlygy bir geje dowamyny 50000 metr küp bolan agys tuwun arasyla jidis gasyna nazariýetde alan bilimlerini tejribelikde özdeşdirmek üçin tejribelik okuw sapygyny geçdiler. Turkmenistan Injiner Tehniki we Ulug Kommunikasiýalar Institutynyň halypa mölümlerini kimde talyp ýaşlaryň gatnaşmagyny ýokary tiýillikli Aşgabat Türkmenabad awtomobil ýolunyň Aşgabat Tejen Uruw onça kereke diýen awtomobil ýolunyň ornuna geçirilen göçme okuwy örän netijeler boldy. Hormatly tanlar, Nursa Yurdymyň welaýatlaryna we Aşgabatda 20-nji noýabrda saat 20-den 21-nji noýabrda saat 20-ä çyn barada wagtda Türkmenistanyň howa maglumatlygynyň berýän habar bilen tanşyryň. Balkan vilayatyny ýetgäp durýan bulut howa bolup, günorta gün, gün matardan 9-14 metre ýetýän şimal ufer howa gejesine 4-9 gradus, gündüzüne 10-20 gradus. Kenara 10-15 gradus maýyl bolar. Akhal vilayatyny ýetgäp durýan bulut howa bolup, demiratyp ordan tiýde sekundy 7-12 metre ýetýän şimal ufer. Howa gejesine 0 şimal, 16-21 bolar.

Yurdumuz boyunca Nuyavran Gürün yerine magnet hadisatının o şok tefili saptanın açılıyor. Edid vatanaşlar, <laughs> Güyüt <laughs> basınını günün <laughs> dovamını Xuvanın derecesinin ütkü yanırına varan. Basılın ayrı tindiklarına işerde kiyadır kuatdı. Hovadı tozun bölücüklörünün qadıdan 7 ötürüm artma bilen bağlanışıqlı. Hova şertlerinin adamın bedeni etik biləcək onoysu təfirlərinin önünü almaq maqfıdı bilen. Ağıd burun örtuğun ulun noqluğu mazsağıt beriyas. Məhvani iləşlər, bələri Berk Berjaev sənəl, yilin isənik basınlı, öz sağlığını qorab Mehmanlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimdi jemleýär. Ber karar döwletimiň batyalyk döwrünü ata watanymyz türkmen san ähli wawatlarda täşerip senýär. Ähli täşerip öwrenip bolsa halkyň bäxbidi we çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünýär. Hoş taýyndyr.